Salam mehriban ildaşlar ve aziz tomaşaçılar. Şul vaqtınız hayırlı bolsun. Umid etdiyen sağlıkda yaşap gören bolsanız deyip. Men İzzet Adil, sizler meni Yalqın TV kanalında YouTube'da görüp otursanız. Mehriban tomaşaçılar, bugünkü programda Türkmenlerin halısı hakkında gepleşik geçireriz. Mundan köpler ön yani sene 580. Hicri Şemsi yılında İtalyanın dünya seyahatçısı Marco Polo Türkmenin halısını tarif tevsif eden ekeni. Türkmenlerin Fars ve halısı şu yıllarda ve ondan son Orta Asya'nın en gowy ve yaxşı halısı bolup tanılıptar. Türkmenin Fars ve halısı oňat ve dürli reňler bilen bedelýändir. Köpürek kızıl ve gara kızıl, yaşıl ve gowy yaşıl, sari ve narıncı reň, ak ve sürmeyi ve başka reňlerden Türkmenin halısında ullanylýandyr. Gowrak yerlik reňi gyrmyzy bolýar, sebäbi halyny ışıkly görkezýär. Türkmenlerin halısı umuman yün ve yüpekten teşkil tapýar. Türkmenlerin dokma dokima hüneri Türkmenin ayal gyýlary bilen bolýar. Bul hüner eneden gyýda intikal berilýär we ayal gyýlaryň el sürget we baýlygy tanylýar. Elbette Türkmenin ayallarynyň hüneri diňe dokma dokamak däl, olar el keşdeleri, horjun we gilem hem dokaýarlar. Bul hünerleriň içinde dokma dokamak Türkmenlerin maşgalasynyň iktisadi esasy bolýar. Şol sebäpli her Türkmenin öýünde dokmanyň guramasy bardyr. Türkmen halysynda yün we yüpekden bolan eriş we yüp ullanylýar. Yüňi basan goýunlardan gyrkyp alyp, ony gowuja ýuwup garry daýlalara iýgirmäni berýärler we ondan soň dürli reňlere boýalyp barmaklary niçke we zarif gelin gyýlar naqşa we ýanuska ýüzünden dokaýarlar. Il faut faire le vidéo, pas les photos vidéo. İçinin demedi yüpür. Kesti sol. Ah, d'accord. Seviye yüpürden. Naturel. Hava dostlar, bul Türkmen halısı hakkında malumatlar. Umid etken sizlere yararlı ve yakımlı tamam bolan bolsa deyip. Aziz tomaşaçılar, bu videonu başka dostlarınız bilen hem bile paylaşın. Koyun Türkmen halısı hakkında malumatları yoklar, faydalansınlar. Yalqın TV kanalına azab olmanız için subscribe veya abone ol diyen kırmızı tükmesine basıp bizim taze videolarımızdan hem faydalanın. Onda yine gelecek video içinli her bireklerinizi kudretli güçlü Allah Teala tapşırıyan, nerede bolsanız hem sağ aman yaşan, Allah yarlığınız bolsun.